Ey. Oh, po, po, po. Yine yine dostlar. Part İyisi iki bu. geldi mi iyisi? Part 2 bu. Kapkaranlık valla. Garank oldu dostlar. Yedik işte karın doydu. Ne çelim yiyen şonda da dostlar. Göz doyan o göz. Göz doyan o. Diyete demen diyete de gezip yiyen. Göz doyan o. Dur dedim ha bollu ha bollu. Yeti kalor, kalorileri yakmalı yeti. Yeti kıyın olur dedim. Durdum şon için. Ruşnoy torunuz çektim. Şunyaly oduň başynda gije gumuň içinde duranlaryňyz ýadyňyza düşýärmi şunýaly? Dynç almana gelende, balyga gelende zatda dostlar. Howa gowy, garyn dok, hemme zat gowy. Şagallaryň sesi gelýär. Gaty gowy dostlar. Söz ýok. Häzir tanka çaýam goýup gowerdik. Gaýnasa tanka çaýam içeceğiz häzir. Bir parça içdik, iýdik, zat etdik. Dalşy dowam eteceğiz dostlar. Dowam edeli. Kilo gelsin diýip aýtýar diýen. Oýun etýän dostlar. Dieta yes dieta. No kän iýmedim. Normalny azajyk. No dynç alaly diýip geldik. Dynç alýas. Oturdyk. Howa gowy. Hemme zat normalny. Dostlar. Mana şoň ýaly. Gijä taýyn däldik biz. Ýöne serediň. Näli? Usul tapdy Maksat. Telefonyny skoç bilen agaja daňda. Dur ine. Ine. Şuň ýaly. Bu howa serediň ha. Bu howa bakyň o. Howa, howa gowy. Gaty gowy howa. Gaty gowy dostlar. Serediň, hemişedem şuň ýaly ýere geleniňizde yzyňyzy toplap gidiň. Şuň ýaly ot, ýagny başga ýere düşüp ýanmaz ýaly öçürip ýa-da suw sepip ýa-da şuň ýaly gömüp gidiň. Bezopasny bolmasy üçin. Ana şoň ýaly dostlar. Bugünki şuň ýaly Şuň ýaly video boldy ýagny dynç aldyk zat etdik. Daşary ýurtda gezip ýörerler sizeden birazçyk emosiýa bolsun diýdik. Ana şuň ýaly dostlar, eliňizden gelse laýk i podpiska i kommentariý ýazmagy ýatdan çykarmaň dostlar. Siz ba bolsaňyz biz ba barys. Janyňyz sag bolsun elmydama bizi yzlamaga dowam ediň. Janyňyz sag bolsun. Saglyk. Görüşürüz indiki videolarda.